Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Taliban 2021-nji ýylyň awgustyny Awganystany häkimiýeti ele geçirenden soň ýurtda köpden bäri dowam edýän durmuş oktasady şertler hasda yaramadlaşdy. Köplenç halatda daşary ýurt ynsanperwer ýardamlaryna mätäç galan Awgan halky Taliban ýol başlygyna hökümetiň çäklendiriji dolandyrşynyň astyna agyr günesede bar boldy. Demirgalyk Awganystana ýüzlerçe müň etniki türkmen ýaşaýar. Eýsem Awgan türkmenleriniň ýaşaýyş durmuş şertleri geçen 2 ýylda nähili özgördi. Taliban ýol başlygyna Awgan hökümeti ynsan hukuklaryny, şol sanly aýal gyzlaryň hukuklaryny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Şol bir wagtda Taliban hökümeti henideçeni daşary ýurt hökümetleri tarapyndan ikrar edilmedi. Dünýä türkmenleriniň nobatda aksan Taliban hökümeti tarapyndan dolandyrylýan Awganystanyň türkmen ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertleri barada gurrun berýär. Gepleşigimizde Awgan türkmenlerinden bolan Recep gatnaşýar. Azatlyk Radiosu Taliban astyna Awganystanyň metbuat giňişligine çäklendirmeler we howpsuzlyk şertleri sebäpli söhbetdeşimizi aýan edip biljek şahsy maglumatlary äşär etmekden saklanýar, şeýle-de onuň öz sesini efire bermekden saklanýar. Awganystany türkmen wekiliniň beren gurrunlaryny size eşitdirmek üçin kärdeşim Ýowşan Gurban ýardam berýär. Dünýä türkmenleri gepleşigimize hoş geldiňiz. Mälim bolşýaly Awganystany 2 ýyl töwereg wagt bäri Taliban dolandyrşy hökm sürýär. Birinjilik bilen şeýleräk bir sorag bilen başlasak, siziň öz howpsuzlyk şertleriňiz nähili? Awganystan 2 ýylyň içinde öňküsünden has parahat ýurt boldymy? Howpsuzlyk ýagdaýlary barada aýdamyzda meselem habarçylar, jurnalistler agyr ýagdaýlary duçar boldy. Näme sebäpden diýseňiz, biziň ülkemizde habar çeşmeleri köp zatlar beklenli. Şonuň üçin hem habarçylar Awganystan ülkesini terk edip gaýry ülkelere, daşary ýurtlara gitdiler. Şol sebäpden hem kıyınçılıklar köp boldy. Habarçylar üçin kıyın boldy. Taliban ýol başlygynaky Awgan hökümeti ynsan hukuklaryny çäklendirmekde tanqid edilýär. Şular barada nämeler gurrun berip bilersiňiz? Hawa Awganystany herki wagtda meselem aýal maşgallar üçin okuw jaýlarynyň gapylary ýapyldy. Şeýle-de Awganystany häkimiýet başyna geçen Taliban topary daşary ýurtlar tarapyndan, daşary ýurt hökümetleri tarapyndan ikrar edilmeýär. Hukuk kemsitmeleri garaşyk edilmeýär. Resmi taýdan biri ikrar etmeýärler. Egerde bu hökümeti resmi taýdan ikrar etseler, aýal gyzlar üçin hem okuwlar açylar. Biz üçin, raýatlar üçin hem gowy bolar diýip umyd edýäris. Demirgalyk Awganystanyň etnik türkmenleriň ýaşaýyş durmuş şertleri, ykdysady şertleri barada gurrun berseňiz, 2 ýylda nämeler üýtgedi? Şertler öň nähilidi, häzir nähili? Inni 2 ýa-da 3 ýyl odalyk şertler bilen deňeşdirilenine köp düzgünler erwetleşdi diýsek hem bolýar. Demirgalyk Awganystanyň türkmenleriň ýaşaýan owalaryny meselem iýgiçkiler we şeýle harytlar gaty gymmatlady. Daşary ýurt döwletleriniň bir ýerdäki häkimiýetleri o diýen anam bolman soň meselem goňşy ýurtlardan gelýän kömekdir ýardamlar, beýleki zatlar gaýtarylyp, hatda ýurtlaryň arasyndaky gümrük nokotlarynyň hem öňküler bilen deňeşdirilenine az haryt geçmäge başlady. Bir bildirilýän anamyň ağalyanlygy sebäpli şeýle boldy. Etnik türkmenler şol bar bolan owalarda bar bolan ykdysady şertlerden ykdysady kynçylyklara nähili çykylyk özleýär? Nähili çykylyga tapmaga finansiýa? Etnik türkmenler köprek alas edýärler. Şeýle zatlary edýärler. Daşary ýurtlar bilen, hususan goňşy ülkeler bilen öz rabitalaryny, özara gatnaşyklary gowlanyrsalar, meselem gelim gidim gowlansa gowy bolardy. Meselem iýgiçki we şulara meňdeş azy harytlary getirilýär. Ýöne şol harytlar öňkülere garanyňda hassa artsa, illeşlerimiziň hal ýagdaýy hassa gowlaşsa diýip olar şeýle pikirde. Öňkü hökümet döwrüne Awganystanyň öňkü hökümet döwrüne etnik türkmenleriň wekilleri köplenç hökümeti kabul edilmezlikde, döwlet wezipelerini özleriniň getirilmezlikde häkimetler tanqid edýärdi. Häzirki wagtda möhüm wezipeleri getirilen etnik türkmen mami? Şular barada eşitdiňizmi? Şular barada size näil maglumatlar bar? Öňkü hökümet bilen deňeşdirilenine häzirki hökümet etnik türkmenlere has köp ýol berýär diýsek hem bolar. Etnik türkmenler öňkü hökümetden hak hukugy, şeýle zatlara garaşmaýardy. Şonuň üçin türkmenleriň hak hukugy öňkü hökümet döwürleri bilen deňeşdirilenine gowy. Aýtjak bolýandym Taliban hökümetine 2 ýyl ozal goňşy hökümetler we beýleki döwletler
inkluziv, öz içine alıcı, alamşumul hökümet kurmagy teklip edip bilişimiz ýaly ýurdun milli ýazlyklarynyň wekilleri, etnik türkmenler öz wekillerini hökümete ýa-da ýerli idaralara girdip bilýärmi? Türli etnik milletleriň wekilleri ýokary wezipelere bellenýärmi? Bellenýär. Hawa, öňkü hökümet bilen deňeşdirilenini etnik türkmenler bellenýär. Bu mesele babatda öňkü hökümet bilen deňeşdirilenini gowy. Näme üçin diýseniz elbetde bular daşary ýurt hökümetler tarapyndan resmi taýdan ikrar edilmek üçin bular häzirki wagtda muňa ruhsat berýär, ýol berýär. Emma geljekde nämelerin boljagyny bilemizok. Bu babatda häzir ýagşy. Inni häzirki wagtda Taliban ýoly başlygyna Owgan hökümeti daşary ýurt döwletleriniň hiç bir hökümetler tarapyndan ikrar edilmedi. Şu ýagdaý size nähili aladalar döredýär? Bu ýagdaýlar köp sanly kynçylyklar döredýär. Odal hem belläp geçişimiz ýaly anam bildirilmeýänligi sebäpli, ikrar edilmeýänlikler sebäpli. Bular daşary ýurt döwletler tarapyndan ikrar edildi diýip adamlar umyd edýär. Häzirki wagtda bar bolan esas kynçylyklaryň biri hem şol. Daşary ýurt döwletleri bir ýerlerini resmi taýdan ikrar etmän soň öňkü hökümet döwrüne bar bolan käbir iş ýerleri bularyň Talibanyň hökümet başyna gelmegi bilen ýatyrly. Daşary ýurt döwletleriniň ikrar etmeýänligi sebäpli häzirki wagtda köp sanly iş ýerleri ýapyldy. İlleşlerimiz kyn ýagdaýlara sebäp boldy. Daşary ýurt hökümetleri hususan günwatar hökümetleri esasan insan hukuklarynyň çäklendirilmegi, Taliban ýol başlygyna hökümet tarapyndan insan hukuklarynyň çäklendirilmegi, aýal gyzlaryň hukuklarynyň çäklendirilmegi, aýal gyzlaryň iş şertleriniň çäklendirilmegi, iş mümkinçilikleriniň çäklendirilmegi ýaly sebäplere esaslanyp ikrar etmeýän ýaly bolup görünýär Taliban hökümetini. Talibanyň insan hukuklaryny çäklendirmegi babatda hut şol sebäpden günwatar hökümetler tarapyndan Taliban hökümetiniň ikrar edilmezligi barada adamlar näme diýär? Her hökümet hem bilýär. Daşary ýurt döwletler tarapyndan ikrar edilmek isleýär. Daşary ýurt döwletler hem Owganistanyň adam hukuklary aýak asty edilýär, depelenýär diýip ikrar etmeýärler. Şeýle diýip garşylyk bildirýärler. Şonuň üçin hem geçen döwür bilen deňeşdirilenini häzir şonuň uğruna dowam edýärler. Ikrar etdirmek ähtimally we mümkinçiligi bar. Wagtyň geçmegi bilen insan hukuklary hem asy goş deňleşer. Düzeler diýip adamlar pikir edýärler. Ýani diýjek bolýanym adamlar Owgan hökümetiniň, Taliban hökümetiniň daşary ýurt döwletleri tarapyndan ikrar edilmezligi bilen baglanykda daşary ýurt döwletlerini aýplaýarmy ýa-da Taliban hökümetini aýplaýarmy? Adamlar has köp biziň häzirki hökümetimizi aýplaýar. Ýagny häzirki hökümeti insan hukuklaryny depelemezlige çagyrýar diýmek adamlar şeýlemi? Daşary ýurt hökümetleri tarapyndan ikrar edilmek üçin. Şoňa ýakynrak hawa şeýle diýsek hem bolar. Olaryň islegi hem şolla. Ýagny insan hukuklary aýak asty bolmasyny ýerler. Şol urda tagalla edýärler. Insan hukuklarynyň sarpalanmagy dowam etsin ýerler. Meselem aýal gyzlar üçin okuw jaýlarynyň gapysy ýapyldy. Bular açylsyn ýerler. Insan hukuklary aýak asty bolmasyn diýip şol urda köp tagalla edýärler. Şimdi başta da gurrun verdiňiz, ýani media, medeniýet söz azatlygynyň çäklendirilmegi barada käbir misallar verdiňiz. Indi has giňişlerini gurrun etsek, başga nähili misallar bar insan hukuklarynyň çäklendirilmegi babatyna, aýal hukuklarynyň çäklendirilmegi barada gurrun verdiňiz. Umuman şu barada has giňişlerini başga nämedir gurrun verip bilersiňiz? Hukuk kemsitmeleri barada, hukuk depelenmeleri barada. Hukuk depelenmeleri barada aýdanmazda meselem köp sanly aýal maşgallar hökümet işlerini, döwlet edaralaryna işleýärdiler. Şolara päsgelçilik berip, işlerinden çykaryp öz öýlerini bolmalydylar. Şeýle talaplar, şeýle işler bolly. Başga da şolara meňdeş işlere gaty garşylyk bildirýärler. Etnik türkmenler Demirgazyk Owganistanda ýaşaýan etnik türkmenler esasan daşary ýurt insanperwer ýardymlaryny mätäç galýamydy ozalym. Häzirki wagtda daşary ýurt insanperwer ýardymlary hem çäklendirildi. Bu hem ykdysat şertleriniň hassa ýaramazlaşanyny görkezýär. Nähili daýhançylyk ýa oba hojalyk bilen meşgullanýarmy? Türkmen obalaryny adamlar nähili gün gözeran aýlamaga çalışýar? Türkmen obalaryna ul kynçylyklary bar. Türkmenleriň ýaşaýan owalaryny meselem pulsuzlukdan kynçylyk çekýärler. Käbir sebeplerde meselem derýa ýakyn owalarda derýanyň suwunyň joşmagy sebäpli, suw joşmalary sebäpli öz öýlerini, öz ýerlerini elden berdiler. Şeýle kynçylyklary sataşdylar.
Şonuň üçin işsizlik sebäpli, işiň ýoklugy sebäpli biziň köp sanly ýigitlerimiz öz ýurtlaryny taşlap, daşary ýurt döwletlerine, Eýran ýaly, Türkiýe ýaly döwletlere gitdiler. Şol ýurtlarda işleýärler. Şeýlelikde gün gören aýlamak üçin bir ýerdäki maşgallaryny eklemek üçin, olaryň ýagdaýlaryny gowlaşdyrmak üçin bir ýere pul ýollaýarlar. Ýa-ni beýlekeşdiňiz häkimet çarşandan soň esasanam 2021-nji ýylyň tom saýlaryny, güýt aýlaryny öz ýurduny taşlap, Awganistan taşlap daşary ýurtlara göçmäge mejbur bolan türkmenler bilen habarlaşyp bilýäňizmi? Olar baran ýurtlar barada, o ýerdäki şertler barada nämeler gurrun berýärler? Olaryň köp aýdýarlar, öz ülkämiz diýärler. Bizim göwek kanymyzyň daman ýerleri, dowduk mekanymyz biz üçin gowy diýärler. Emma ýagdaýlaryň erwetleşmegi derarly biz ülkämizi terk etdik diýärler. Olaryň käbirler özleriniň daşary ýurtlardaky ýaşaýyş durmuş şertlerinden radydyklaryny aýdýarlar. Käbirler bolsa ýagdaýlaryň erwetdigi sebäpli baran ýurtlaryny özleriniň alasy ýaşap ýörenliklerini aýdýarlar. Etnik türkmenler ýurtda kyn ýagdaýdan nähili çykalygy gözleýär? Halkyň parahatçylygyny, asudulygyny we ykdysat durnuklugyny nähili çykalyga hödürlemäge tinançýar? Bir ýerde Awganistany biziň ýyldaşlarymyzyň islegi şeýle bir döwlet bolsa diýärler. Her kim öz hak hukugyna eýe bolsa, her kimin hak hukugy barabar bolsa, deň bolsa diýärler. Meselem, şol aýal gyzlaryň hak hukuklary aýak astynda bolmasa, şol urda tagalla diýärler. Her kimin hak hukugy barabar bolsa, deň bolsa. Meselem, bir ýerde Awganistany türkmenler bar, özbekler bar, paştunlar bar, parslar bar. Dürlü kowumlar bar. Şonuň üçin biziň ýyldaşlarymyz hökümet hemmäniň hak hukugyny deň sarpa goýsa, şeýdip halklar bilelikde ýaşasa diýärler. Şeýle-de insan hukuklaryny aýak asty etmeseler, esasan aýal gyzlaryň hukuklary basgylanmasa, meselem okuw ýerleri beklenýär. Şeýle zatlaryň bolmazlygyny isleýärler. Ýa-ni gurrun döşlüğün dowamyna şeýlerek bir maglumat belläp geçdiňiz. Öňkü hökümet bilen deňeşdirilerini täze ýol başçylar, täze dolandyrjylar etnik türkmenleriň has ýokary wezipelerine gelmegine has köp mümkinçilik berýär diýen ýaly gurrun etdiňiz. Şuňa anyk misallar berip bilermisiňiz? Nähili wezipeler bar? Yerli idaralarda wezipelere gelýärlermi? Ýa Awganistanyň paýtagtyndaky döwlet idaralaryna wezipelere gelýärlermi? Şolary misal berip bilermisiňiz? Öňkü hökümet döwrüne paraxorluk gaty ýokary derejelere çykypdy. Öňkü hökümet döwrüne para berip wezipe eýelýärdiler. Biziň ýyldaşlarymyzyň kynçylyklary bardy. Her wagtda Awganistanyň paýtagty bolan Kabulda hem ýagşy ise eýe bolup oturan türkmenler bar. Esasan türkmenleriň ýaşaýan owlaryny, etraplaryny we welaýatlaryny ähli häkimler türkmenler. 2021-nji ýyldan ozal esasan Taliban Awganistanyň, Awgan halkynyň howpsuzlygyny wehim talýady. Taliban hüjümlerinden gorkýar adamlar köplençini. Talibanyň öz hökümet başyna geçdi. Howpsuzlyk şertleri haýsy tarapy ütgedi Awganistany? Howpsuzlyk şertleri, parahatçylyk, durnuklugy bolan anam nähili adamlarda? Taliban topar Awganistany häkimeti elaljak bolýan döwürlerini ýogurluk gawatda biz gaty köp kynçylyk bolar öýderdik. Howpsuzlyk ýagdaýlary gaty erwetleşer öýderdik. Şeýle pikir edilerdi. Aýal gyzlaryň mekteplerden çetleşdirilmegi ýaly hak hukuk kemsitmeler bar. Ýöne biziň çak etişimiz ýaly ýogurluk bolmady. Ýagdaýlar o derece erwetleşmedi. Biz daşary ülkelere gitmeli bolar öýderdik. Şeýle pikir ederdik. Ýöne häzir görüp otyrys. Diňe bir Awganistany däl. Meselem Pakistanyna ýa-da beýleki käbir goňşy döwletlerde ýagdaýlar erwetleşdi. Koronavirus geldi. Demek siz has köp gan döküler öýtdiňiz, has köp gan döküşiklik bolar öýtdiňiz, howpsuzlyk hasa ýaramadlaşar öýtdiňiz. Ýöne şu zatlar bolmady diýip pikir edýäňiz, şükür edýäňiz. Gepleşigimizde gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Mundan soň gepleşiklerimizde gatnaşyp durarsyňyz diýip umyt edýäris. Siz hem meni gepleşige çagyranyňyz üçin sag bolun. Her wagt söhbetdeşlik geçirmäge biz taýýar. Size de minnetdarlyk bildirýäris.